Milli parlamentin yol başçısı döwlet başçymyzyň adyndan diplomati jogapkärlik wezipe beýlenilmegi bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasyna gatnaşyklary pogtalandyrmak boýunça alyp barjak işlerine üstünlikleri arzu etdi. Ilçe hoş niyetli sözler hemde türkmen topragyna bildirilen mehmansöýerlik üçin hoşallygyny beýan edip, hormatly prezidentimize hemde türkmen halkyna öz ýurdunyň yol başçylarynyň iň gowy arzularyny getirdi. Söhbetleşigiň barşynda diplomat milli parlamentiň düzümi, onuň ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny toplumlaryň döwrüwaplaşdyrmak boýunça alyp barýan işleri, Türkmenistanyň içeri hemde daşar siýasatynyň esasy ugurlary bilen tanışdyryldy. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň dünýäniň döwletleri, şol sanly Afrika sewitiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklanma bildirýän bellenildi. İlçe netijeli duşu üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň öz ýurduna wekilçilik etmegiň özü üçin uly hormatlaryny agtady hemde iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pogtalandyrmak üçin ähli tagallarlara etjekdigini anandyrdy.